Çınar çağlar diýinçiş we sagaldys merkezine hakyky bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Döwletler köşkünün dağı içiniň gözel künjeginde yerleşýän Çınar çağlar diýinçiş we sagaldys merkezine diýinçilýän hemem saglyklaryny berkidýän çağlary gahrman arkadagymyzyň we Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howundarlygy metäs çağlary himayet bermek boýunça haýır sahabat gazinasynyň adyndan velosipedler gowşuruldy. Ötüp gelýän ýaş nesil oň sağlyşly ötüşi we bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi baradaky hemme tarap beni alady. Hormatly prezidentimizin durmuş ugurly döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň birine urildi. Şunu çağlara döwrüp bilim bermek we nesilleň watançylyk, zähmet süýürlük ruhuny terbiýelenmek bilen baglanşykly meseleleň oňun çözülmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Munyň özü ýurdumyzda kämil şahsiýetiň kemale gelme uguruna edilýän aladanyň aýdyň netijesidir. Gurbanyguly Berdimuhammedow adynaky howundarlygy metäs çağlary himayet bermek boýunça haýır sahabat gazinasynyň vitse-prezidenti Bazarow taryhy ähmiýeti bolan wakanyň dowamyny eden çykyşyny ýurdumyzda nurany arzu bolan hasır bolýanyny, çağlara aýratyny üns bermek, olar barada çäksiz alad etmek asyrlyň dowamyny halkymyzyň mizemet ýüreliglerdigini belläp, onuň garaşdy baky bir tarap Türkmenistan bedewatla at muradyň mekany ýylyna gahrman arkadagymyzyň hemem arkadagy gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen hasam giň girme eýe bolýanyny ünsü çekdi. Ýurdumyzda ulu ruhlenlikde bellenilýän sportuň sagdynlygyň we bagtyarlygyň halkara bayramy bütün dünýä velosiped güni münasibetli gahrman arkadagymyzyň hemem howundarlygy metäs çağlary himayet bermek boýunça haýır sahabat gazinasynyň adyndan döwletler köşküniň ýaşlaryna velosiped sowgatlarynyň gowşurulmagy ýaşlaryň sagdyny bedenli, gujur gaýratly, durmuşy höwüsli bolmagyny itergi berýär. Dostluğun, parahatçılığın, sportun, hemem insan perwerligiň belent ýüreglerini dawarlandyrýan ajaýyp bayramçylyk günlerine şeýlede çağlaryň diň almak üçin döredilýän mümkinçiliklerden peýdalanyp wagtyny gyzykly geçirýän pursatlaryna gahrman arkadagymyzyň bu sowgata aýratyny ähmiýetli boldy. Bagtyar çağlara täze velosipedlen gowşurulmagy ýurdumyzyň başlanjy esasyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen 3-nji iýulna belenilýän bütün dünýä velosiped gününiň taryhy ähmiýeti bolan wakalar üstünü getirdi. Täze velosipedlere aýratyny buýsoş duýgulary bilen kabul eden çağlar atalyk aladalary üçin gahrman arkadagymyzy hemem arkadaly gahrman serdarymyzy çuňur hoşallyklaryny beýan etdiler. Mälim bolýar 2019-njy ýylda gahrman arkadagymyz çuňur hormatyň hemem milli we halkara sport hereketini ösdürmäge goşan ulu goşandyryň ikrar edilmeginiň nişany hökmünde özüne sowgat berilen velosipedleri döwletler köşkünde terbiýelenýän çağlara gowşurypdy. Munyň özü gahrman arkadagymyzyň watanymyzyň geljek hataplanylýan ýaş nesiller hakyndaky atalyk aladasynyň aýdyň nişanyna öwürlüpdi. Döwletimiziň iýdigderli gollawunyň ruhlanyp ýaşaýan, öwrenýän dünýä ilmine çuňur aralaşýan ýaşlar täze velosipedleri özlerine bildirilen hormat hökmüne kabul etdiler. Çağalyň we ýaşlyň köpçülikle beden terbiýe sagaldys we sport hereketine işçiň gatnaşmagy bilen baglanşyk meseleler döwletimiziň hemişilik üns merkezinde saklanýar. Şoň bilen baglykda döwletler köşkünde terbiýelenýänlere gowşurulan velosipedlen olar üçin sportuň dünýäde meşhur görüşleriniň biri bilen edigderli meşgullanmaga giň ýol açar. Ýurdumyzyň ähli çağlaryň atalyk alada bilen gurşulanlygy üçin gahrman arkadagymyzy hemem arkadaly gahrman serdarymyzy tüý sürekden hoşallyk bildiren çağlar watan söýüji ýaşlar bolup ýetişip ýurdumyzda ähli mumy ösüşiň bähwidini gönükdirilen beýik maksatlanyň amala aşyrmagyna münasip goşunt goşjokdyklaryny inanardylar.